Çünkü doğrudan şu bärde Türklerin köp yerleri var da, giyin giden näçe gektarlap yerleri var. İslan zadynam ekip bilýärler. Ya da şonu eken miwesi bolsun, başga ury iýmişler diýe bularyny. Fındyk, fıstyk, şonu zat bolsun, hoz, şonu zatlar bolsun, ýurtdaşyna eksportam etip bilýärler. Rahat. Emma bizde şonu ýalak ýok. Näme üçin Türkmenistanda ykdysady ýer-suw reformasy edilmedi. Şoň üçin hem halkymyz şu 8 sotuk bilen ýa-da 12 sotuk yer bilen günni görmeli bolýar. Ýa-ni ýakynda bir sosial mediada bir video çykdy da, daşygyň bir ýerinden, Gowadan bir şäherinden, owasyndan bir ýerinden adamyň plança gektar yeri var eken, 3 hektarmy, 4 hektarmy. Oňa da miwe ekipdir, alma, şoň ýaly şepdaly, erek, şoň ýaly zatlar ekipdir da. Emma şu ekip miwe berip başlandan soň adamyň ýanky şahsyň elinden şu yerini alypdyrlar. Şonu sosial media çykyp gürläp durýan adam gördüm. Şu video bilen garşylaşdym da. Ýani üçin diýerler, hani Türkmeniň ýanky yerleri nerede, baýlygy, halkynky bolmasa, onda näme üçin ol adamyň elinden alýarlar şu topragyny. Sebäbi ýer-suw reformasy edilmedi Türkmenistanda. Bundan 30 ýyl öň saparada biz bunu kän gepleşiklerimizde aşağı çyzyp aýda otursa, şonu etjek bolan adamlary ortadan aýyrdylar. Şu ýer-suw ykdysady reformany hatda saparada ýanynda bir näçe adamlar bilen bir näçe owalarda, kolhozlarda deňep görenler. Aty gowy netije de beren. Emma şol adamlary nerede häzir? Kim şoň adyny soranam ýok Türkmenistanda. Çünki hökümetiň başynda oturan, ýani hökümet smoklar bolsun, ýa-da döwlet işinde işleýän bolsun, başga ähli büdjetlerde işleýän bolsun, halkymyz şolary bilendir. Emma bilen adamlar bardyr, gören adamlar bardyr, emma şolary hiç açan soranatlar. Näme üçin şol zatlar edilte gowulja eken, halkynky eken toprak dip hiç kim öňe çykmandyr. Şolara bolsa şu owadan depä okup ýok edip öldürüp ýok etdiler. Emma bu zatlaryň entep jogaby gaty ulu derejede soralar. Vatandaşlarymyz sorarlar muny. Hemmesi saatma-saat görünüp ýazylgyja durandyr. Şoň üçin biz şu ýer-suw reformasyny etmek üçin 5 ýyldan bäri uly işler edip oturan müňlerçe adam var. Şoň üstünde işläp oturan, şu Merdan Muhammedow alyp baran işini häzir dowam edip oturan müňlerçe adamlar var. Şu ýer-suw reformasy, ähli reformalar edilmeli. Yerleri ellerinden alınan adamlar, şahslar var. İş yerleri yapılıp olar ellerinden alınan şahslar var. Türkmenistan